Ol aýdymşy Mary welaýatynyň Türkmenhala etrafyndan Garaýew Nazar. Nazar sizi hormat bilen sahnana çağırýar. Assalamu alaikum hormatly ilişler. Salam hormatly emin azalary. Men şuň meniň sesim atly bäsleşiňde sevgilim diýen meşhur aýdym getirdim. Mümkin bolsa başardığımdan ýerine ýetirip bereyim. Nazar aýdymy gowtaýanyny bilme. Hawa. Biz sizi üstüne gardy edýär. Sağ ol. Sağ olun. Senin kara gözlerimde saklansın. Men seni söyledim, oy saklansın. Men seni söyledim, oy saklansın. Yürüyüşüm mesan, vatanım bağdır bozsan. Şahir derdim yazardım, her bakımda bir destan. Şahir derdim yazardım, her bakımda bir destan. Sevgilim, her bakımda bir destan. Sevgilim, her bakışın bir destan. Kalbimin yadısın, gözlerin budısın. Bağışı kalbim şosturun, azap tüyün sadısın. Bağışı kalbim şosturun, azap tüyün sadısın. Rekim eylep halıma, gelmez men gıyır yanıma. Min meşhurip mıdam alıp, almaz men gıyır yanıma. Min meşhurip mıdam alıp, almaz men gıyır yanıma. Sevgilim, her bakımda bir destan. Sevgilim, her bakışın bir destan. Her bakımda bir destan. Her bakımda bir destan. Nazar köpsagly ýerine beren aýdym üçin indi bolsa hormatly emin azalarymyz söz notize gedek size öz maslahatlaryňyz bardyr, arzularyňyz bardyr, beýan edip bilersiňiz. Men dinledik Nazary tügelemi o ýerine ýetirdim aýdym öýretler. Gelecekde munun o ýerine ýetirip bolýar. Bir näçe aýdym aýdýan, başga da şeyler Nazar. Öýretler aýdyşyň tügelemi gowy üstüne gardy edýän. Köpsä oňa alyplar ardularyň üçin maslahatlaryň üçin inni gelen netijelerini bilen bahalaryny bilen tanşulaýlyň. Halipalarymyzyň gelen netijeleri 10-10-10. Ine Nazar halipalarymyzyň ählisisi bir agızdan 10 tükler berdiler. Elbetde kompýuterlaryňyzdan hem münasip bahalar alarsyňyz diýip biz umyt edýäs. Häzirlikçe bolsa üstünlik hemlaňyz bolsun. Köp sağ olun. Sağ olun. Hormatly adamlar,